Gepleyer Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 23-nji dekabry. Hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadak studiodan men Ýowşan Anurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde 5-nji günnäki görkezlere görä Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny marda sowuk howada mektebe ýuka geyimligi şypbyklyk atnayan çağalar köpelýär. Marda geçirilen mezur çärede aş taliplerden ýylgyrmak we şatlanmak talap edildi diýen atlan çap eden habarlarymyz çekýär. Şeýle-de bu hepde kanun goraýjylar neşe gaçakçylygyna guman edilip tutsak edilen adamy urup öldürmekde aýplanýar diýen atlan çap eden habarymyz köp okurly. Türkmen häkimetleri soňky 10 ýyllyklarda ol ýa-da beýleki jenaýatda guman edilýän adamlary gynnamakda we ýüklenýän günäni zor bilen boyun aldyrmakda, özlerine garşy görkezme bermäge mezur etmekde ýygyderli tanqid edilýär. Emma resmi Aşgabat Türkmen telewizionynyň özlerine garşy agramjyrap görkezme berýän tutsaklary ýygyderli görkezýänligine garamazdan kanunyna gadagan edilen basyş usullarynyň ulanylýanlygy baradaky maglumatlary umumlykda ret edýär. Bu hepde Azatlygyň ýene bir habary. Derňew hasabaty Göderlik merkezi 90% ardanladyş bilen Berdimuhammedowyň garyndaşlaryna satyrly diýen atlan çap eden maglumaty hem iň köp okulanlaryň biri boldy. Türkmen häkimetleri ýurduň birinji maskalasy bilen baglanşykly gaýdylýan korrupsiýa maglumatlary syzyp çykanyna hem hiç bir düşündiriş bermeýär. Mundan başga Türkmenistanyny ähli ýerde täze il arçalary ýok edilýär. Ilatdan pul ýygnalýar diýen habarymyz köp okuju çekipdir. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň habarlary bilen baglykda öz pikirleriňizi, belliklerinizi, özüňize ma'lum bolan korrupsiýa maglumatlaryny bize telefon edip, ýazyp iýermeňizi haýyş edýäris. Hepdeniň zemininiň ýartyny. Türkmenistan soňky 10 ýyllyklarda döwlet serişdeleriniň hasabyna gurulan we millionlarça dollar harçlanan deskalaryň, binalaryň we kärhanalaryň ýygyderli ýagdaýda açyk bäsleşik söwdasy arkaly ilata satylýanlygyny we hususiýetçiligi geçirilýänligini habar berýär. Ýöne bu deskalar gurulanyna we ulanylmaga berilenine olaryň getirjek girdejileri ýa peýdasy barada aýdylan sözler soňra düýpden ýatlanylmaýar. Maglumat ýapyklygy hususilaşdyrylan deskalaryň ýa-da keniz hem döwlet hasabyna duran binalaryň köpüsiniň döwlet gaznasyna ýetiren ziýany baradaky maglumatlaryň açylmagynyň we ýyly aýan edilmeginiň öňüni alýar. Şonuň bilen bir wagtda bu deskalaryň esasan bir adamyň ýurt ýolbaşçysynyň gol çeken kararlary esasynda gurulýanlygy hemmelere ma'lum bolup käte derňegler hususiýetçilige berilýän binalaryň arkasynda ul korrupsiýa skemasynyň gizlenýänligini işaret edýär. Golaýda şeýle maglumatlaryň ýene biri peýda boldy we bu gezek 50 millionyň gowrak dollarlyk deska barada gurrun edilýär. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Aşgabatda 2020-nji ýylda ulanylmaga berilen halkara estetika bejeriş merkezi uly meşberlerdäki ardanladyş esasyna şol wagtky prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň garyndaşlary bilen ýylteşikli kampaniýalara satylypdyr. Guramaçylykly jenaýat we korrupsiýa maglumatlary tassamasynyň Türkmen Nokat News we Günnäger neşrleri bilen birlikde geçiren derňewleri bu maglumatlaryň üstüne açdy. Türkmen paýtagtynyň gün ortasyna ýerleşen ýeri gözellik merkeziniň guruluşyna 51 million ABŞ dollary meşberine döwlet serişde sarf edildi. Bu defa 2020-nji 11-nji oktýabryna ulanylmaga berildi. Açylyş dabarasyna şol wagtky prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hem gatnaşdy. Ýöne açylyşdan bary ýogy 2 gün ozal prezidentiň karary bilen gözellik merkeziniň hususilaşdyrylmagyna ruhsat berilýär. Şonu merkeziň bahasy milli pulda 155 milyon 750 min manat hökmüne kefiýetlenilýär. Bu meçber valyutanyň resmi alış-çalış bahasy boýunça 44,5 milyon dollara barabar bolýar. Ýöne Türkmenistanda valyutanyň gara bazary hereket edýär. Hususilaşdyrylýan deskanyň satyp çykarylan
bilen bahasy valyutanyň şol wagtky gara bazar bahasy boýunça takminan 6,5 milyon dollara deň bolýar. Bu tewlanda döwlet gaznasy ýetki çekýär. Gözellük merkeziniň täze eýeleri desganyň gurulşyna dollaryň resmi kursy boýunça sarp edilen maliýe serişdelerinden deriňeglere görä towsany götürümçi emes az pul tölemek mümkinçiligine eýe bolýarlar. Töleg 10 ýylyň içinde üzülüşilmeli edilýär. Şeýlelikde ýer gözellük merkezi hususlaşdyrylýar. Onuň binýadyna Aşgabat Halkary Estetik Bejeriş Merkezi ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti esaslandyrylýar. Deriňew jurnalistleri Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçler Birleşmesinden syzan maglumatlaryň esasyna ýapyk paýdarlar jemgyýetiniň 7 sany kampaniýadan ibarat bolanyny anyklady. Şol kampaniýalaryň 2 sanysy dolandyrjy maşgala bilen ilteşikli bolup durýar. Deriňewlere görä olaryň biri Akrowaç Sewda karhanasydyr. Bu karhana Gurbanyny Berdimuhammedowyň ýegeni Şamrat Rejepowyň ýetçiligindäki Delanor Limited kampaniýasyna wekilçilik edýän ekeni. Akrowaç resmi taýdan Amangul Atanyasow adly bir adam tarapyndan dolandyrylýar. Atanyasowyň telefon belgisi deriňewlere görä köpler tarapyndan Şamrat Rejepowyň işgary hökmüne belli garanypdyr. Aşgabat Halkary Estetik Bejeriş Merkezi ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine ýetçilik edýän 7 kampaniýadan ikincisi Nurana Bedew karhanasy bolup durýar. Bu hojalyk karhanasyna Rustam Bekturdiýew tarapyndan ýolbaşçylyk edilýär. Bekturdiýew barlyklary görä Gurbanyny Berdimuhammedowyň aýal dogany Gulnawat Döwletowanyň beýleki bir gyzynyň adamsy bolan Iba Bekir Bekturdiýewiň erkek doganydyr. Paýdarlar jemgyýetiniň düzümindäki beýleki kampaniýalar Berdimuhammedowlar bilen ilteşdirilmeýär. Deriňew işlerine görä Aşgabat Halkary Estetik Bejeriş Merkezi Gözellük Estetik Merkezi hojalyk karhanasy tarapyndan dolandyrylýar. Bu merkezde Gulia Ananapesowa adly bir lukman ýolbaşçylyk edýär. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçler Birleşmesinden syzan maglumatlarda Estetik Bejeriş Merkeziniň müdiriniň ady agzalmaýar. Ýöne merkeziň müdiriniň pasport maglumatlary doglan senesi we ýaşaýan salgysy Gözellük Estetik Merkezi hojalyk karhanasynyň baş lukmany Ananapesowaň maglumatlaryna gabat gelýär. Bu bolsa iki kampaniýanyň hem şol bir adam tarapyndan dolandyrylýan bolmagynyň mümkinligi baradaky ähtimallykları güýçlendirýär. Ananapesowa barada köp maglumat bilinmeýär. Ýöne ol şol wagtky prezident Gurbanyny Berdimuhammedowyň daşary ýurtlara amal aşyran adyndan 2 döwlet saparyna 2017-nji ýylyň oktýabr aýyna Katar döwletine hem-de 2019-njy ýylyň noýabr aýyna Italiya amala aşyrylan döwlet saparlaryna Türkmeni wekiliýetiniň düzümine girdilipdir. Ananapesowa 2016-njy ýylyň oktýabr aýyna garaşsyzlygyň 25 ýylygy münasibetli Gözellük Estetik Merkezi hojalyk karhanasynyň açylmagynyň 1 ýyl töweregi soňra bolsa, saglyk pudawyny bitiren hyzmatlary üçin döwlet syýlaglary bilen syýlaglanypdyr. Ikinji syýlagy kabul edijileriň sanawyny Ananapesowa Gözellük Estetik Merkeziniň müdiri hökmüne görkezilýär. Deriňew jurnalistlarynyň çeşmelerine görä Ananapesowaň adamsy Maksat Geldiýew Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň kiber senzura gödäwçilik edýän 8-nji bölümini işleýän ekeni. Jurnalistler bu hasawatda adagdylan şahslardan tesbir alyp bilmeýär. Guramaçylykly jinayet we korrupsiýa maglumatlary tassamasy mundan azal ýerli hyzmatdaşlar bilen birlikde Berdimuhammedowyň ýakyn töwereginiň ýetçiligindäki beýleki kampaniýalaryň şol sany 6 nafar öýjükli aragatnaşyk karhanasynyň ýetçilik durumy barada jemgyýetçiligi bilinmeýän maglumatlaryň üstüne açdylar. Halk maslahatynyň başlygy Gurbanyny Berdimuhammedow 2006-2022-nji ýyllar aralygynda Türkmenistanyň prezidenti boldy. Ol 2022-nji ýylyň 12-nji martynda ýokary döwlet wezipesini ogly Serdar Berdimuhammedowa geçirdi. Hepdäniň zemininiň ýartyňy. Ýurtda gurulýan gymmat bahaly guruluşlaryň fonuna ilatyň ýyl-ýyldan garyp düşýänligi, owa şäher ýerlerini goly ýuka, at sormaşgallaryň köpelýänligi habar berilýär. Bu ýagdaý mektebe gatnaýan çağalar üçin hem uly kynçylyk töredýär. Mektebe baranyna jüp pulu bolmadyk. Ýere zat satyn alyp bilmeýän çağalar gaty kemsinýär. Kış aylaryna ýuk eşikli gelip, gowy ýyladylmaýan klas otoglaryna titrap oturan çağalar göreninde gaty gynanýarsyň diýip anonimlik şertinde gurulşan ýerli molumlaryň biri Adatlyk radiosyna telefon gurulgyny aýtdy. Ol bu hili hor çağalaryň Sowet döwrüne hem bolanlygyny, ýöne soňky ýyllarda has köpelenligini öňe sürýär. Temany kardeşim Sehra dowam etdirýär. Mary welaýatynyň Türkmengaly we ýol öten etraplarynyň geňeşliklerinde gyşyň sowuk günlerinde mektebe ýuky eginmaşly we şypbykly gatnaýan çağalar köpelýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 19-njy dekabrda Sewitden maglumat berdi. Bu çağalaryň aglawaty başlangyç sınıflaryň okuwçylarydyr. Olar howanyň temperaturasy 6 gradus çelini ýetýän şu günlerinde irdenki nizamda bir sagada goloý dasarda sowukda üsäp titresip durýarlar. Olary nefsiň agyrýar.
diýip ýagdaýlara şaýat bolýan ýol ötönli ýaşaýjy gurrun berdi. Enatalaryň bir näçesi anonim şertde habarçymyza beren maglumatynda munyň sebäbini gyşky ayakkaplary we eşikleri satyn almagy maliýe serişdeleriniň ýoklugy bilen düşündirdi. Biz täze okuw ýyly başlanda çağlarymyza ayakkap alyp berdik. Ýöne onuň arzanlygy we hiliniň pesligi sebäpli 2 aya ýetmänkä ýyrtyldy. Häzir täze ayakkap we ýyly penjek satyn almaga ýagdaýymyz bolman soň çağlarymyza tapan tuponmuzy geydirip mektebe uğratmaga mejbur bolýarys. Bize iýjek çöregimiz gaýgy, sebäbi iş ýok, gazanç ýok diýip ýol ötönli ene aýtdy. Bu ýagdaý çağlaryň saglygyna hem yaramaz täsir edýär. Şu günler olaryň arasynda burunlary akyp ösgürýän syrkaw alamatlary bolan çağlar köpelýär. Bu sowukda esasanam kiçi sınıf okuwçylary galyň penjek, içi tüýli ädik, gulagyny ýapyp duran kütü şapka, galyň jorap geýmeli. Ýöne olar şypykly we ýuka köýnekli we jemperli gelýärler. Olar sowuga döz gelip bilmän keselleýärler diýip türkmen galaly bir mugallim anonim şertde gurrun berdi. Ol muallimlaryň üýşüp öz aralarynda pul toplap çağlara ayakkap we ýyly geyim alyp bermekçi bolandygyny, ýöne olaryň sanynyň juda köpdigi zerarly bu meýillerinden dänendigini hem bellidi. Olaryň 2-3 tanasyny alyp berip, beýliklerini alyp bermeseň, çağlary ala tutýan ýaly bolar diýdik. Muallimlaryň aýlyklary hem azlygy zerarly, öz maskalalarını eklemäge zordan ýetýär. Diýip türkmen galaly muallim aýtdy. Azatlyk ýurdun iri gaz ýataklarynyň ýerleşýän sebitinde ilatyň, hususanda kiçi ýaşly çağlaryň ýüzbeýiz bolýan ýagdaýlary barada sebitin häkimetlerinden, şolsanda bilim müdirliginden kommentari alyp bilmedi. Ykdysady kynçylyklar we onuň ilanta ýetirýän täsirleri barada kelam agyz söz aýtman gelýän türkmen häkimetleri ýaş nesliniň ýurdun geljegdigini we olaryň sagdyn kemale gelmek üçin ähli zerur işlerin edilýändigini ýygydan tekrarlaýarlar. Galyberse-de resmi media döwlet başçysynyň kakasy öňkü prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyny göterýän Haýyr Sahabat gazanasynyň howandarlygy mätäç çağalara himayet berýändigini wagtal habar berýär. Ýöne türkmen galaly we ýol ötönli ýaşaýjylar bu gazna çağalara egin eşikleriň, ayakkaplaryň we okuw esbaplarynyň kömek berilmegi barada ýazylýan arzalaryň tas ählisiniň jogapsyz galyandygyny aýdýarlar. Biziň etrafymyzyň käbir orta mekteplerine polisiýa işgärler gelip mobil telefon ulanýan we ýanlary bilen köp mukdarda pul getirýän okuwçylary ýyzyrlaýarlar. Olar okuwçylaryň telefonlaryny ýygnap alyp, soňra olaryň enatalaryndan 30-40 manat para alyp, olary ýyzyna berýärler. Häkimetler şu zatlara üns berýärler. Ýöne hakyky gözüňe dürtülüp duran problemalary, çağlaryň ýeter ýetmezçiligindäki kynçylyklaryny görmezlige salýarlar. Diýip ýol ötönli muallim anonim şertde bellidi. Azatlyk baýdylanlar barada agdalýan gaznadan kommentari alyp bilmedi. Hepdeniň jemgyýetleşigimizden leýärsiňiz. Türkmenistanyň kanunçylyk edaralaryny, şol sanyny Milli Howpsuzlyk Ministrligine, İçeri işler Ministrligine we Baş prokuraturasyna emele gelen agyr ýagdaýlar ýurdun ilkinji we ikinji prezidentler döwrüne bir näçe gedek bölekleýin boyun alındy. Ýöne ýurtda tutsak edilýän, ýyl kesilýän raýatlaryň sebitdäki ýurtlar bilen deňeşdirilenine aşy köp bolmagyna getirýän sebäpleriň biri hasaplanylýan noksanlyk, Sowet bolşewik dolanýaşy döwründen miras galan gynaw, basış usullary saklanyp galýar diýip türkmen türmesinde bolup çykanlar anonimlik şertini gurrun berýär. Türkmenistanyň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedow wezipesine girşeli bäri bu mesele dolýan ýaly gözümýär. Özüne garşy görkezme bermäge mezur edilýän raýatlaryň teletowalary 3-nji prezident döwründe hem saklanyp galjagy salym edýär diýip hukuk goraýjylar aýdýar. Bu mesele golaýdy. Urlup öldürülenini gaýdylýan türkmen raýaty barada kawaryň sygyp çykmagy bilen ýene gün tertibine geldi. Emma häkimetler bu hawara öňkü ýyllarda bolşýaly häreçenli hiç bir açyk reaksiýa bildirmediler. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Mara vilayatynyň kanun goraýjy edaralarynyň işgärleri neşe gaçakçylygyny guman edilip tutsak edilen we etniki gelip çykyşy boýunça buluç milletinden bolan 34 ýaşly Allamrat Hudaýramow gynamalary sebäp edip urup öldürmek taýplanýar. Bu barada Garaşy Türkmen Nokot News neşri habar berýär. Neşriň redaksiýasyna gelip gowşan videoda aýdylmagyna görä Hudaýramowyň ýyldaşlary onuň 27-nji noýabrda tutsak edilendigini aýdýarlar. Ol Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Mara vilayet bölümine öz aýagy bilen barypdyr. 3 gün soňra 30
9-njy noýabrda Hudaýramowyň garyndaşlaryna jaň edilip onuň jesediniň alınıp gidilmegi soralypdyr. Video maglumat Pidanyň jesedine gynama ýyllarynyň bolanyny, kelle çanygynyň döwlenigini we goşarlaryna gandal ýyllarynyň bolanyny habar berýär. Garaşyk neşiriň çeşmelerine görä howpsuzlyk güýçleri ýaşygdyň aýal dogunynyň ötünç sorap bu hadisanyň giň jemgyýetçilige paş edilmezliginiň öwredine pul teklip edipdirler. Ol bu teklibi ret edip özüniň kanun esasyna adalet gözlejekdigini aýdypdyr. Neşiriň çeşmeleri ýaşygdyň özüniň neşe gaçakçylygy bilen meşgullanmanlygyny, ýöneşeli jinaýatlar bilen ilteşikli bir adamy mündürip eltenligini aýdýarlar. Azatlyk radiosy öz çeşmeleriniň üstü bilen bu wakanyň detallaryny tasdikletmäge çalışýar. Türkmen häkimetleri tutsaglary edenetlikli çemeleşmekde, olary gynamalara sebäp etmekde aýplanýar. Türkmenistan gynama aýplamalaryny ýergideli ret edýär. İçeri işler ministrligi gynama hadiseleri barada hasawat bermeýär. Konstitusiýanyň 33-nji maddasy gynamalary, zorluk ulanylmagyny, zalymlyk, adamkärçilik ýa-da adam mertebesini peseltmek bilen jeza berilmegini gadagan edýär. 2006-njy ýylda Azatlyk radiosynyň habarçysy Oğul Sapar Muradowa hem Türkmen türmesine gynamalara sebäp edilip aradan çykdy. Şonu Muradowanyň garyndaşlary hem merhumyň bedenini gynama alamatlarynyň bolanyny aýtdylar. Türkmen resmileri özleriniň adam hukuklarynyň ýurtdaky ýagdaýy boýunça halkara hasawatlaryna gynamalara garşy görülýän çäreler kabul edilýän kanunçylyk namalary barada hasawat berýärler. Ýöne gynama aýplamalaryny boyun almaýarlar. Bu aralykda Mara vilayatyna etniki gelip çykyşy boýunça Buluç milletinden bolan adamlar ençeme ýyllardan bäri dürli kynçylyklary başdan geçirýärler. Buluşlar bu sebäpden esasan ýol öten Türkmen gala bayramaly we garagmy etraplaryna köplük bolup ýaşaýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu sebäplerde ýyry bayramçylyklaryň öňe sürýäsine hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň Buluç milletinden bolan öňkü tutsaglary bilen gurrundaşlykları geçirip buluşlaryň arasyna neşe bilen meşgullanýan adamlar ýa-da ýaraglary, tüpeňleri bolan adamlar barada maglumat toplaýanlyklaryny habar berýärler. Häkimetler buluşlaryň dini meýillerini hem berk gödäwçilikde saklamaga çalışýarlar diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Bu sebäplerde dürli çeşmelere görä 36 000 tügüregi buluç ýaşaýar. Ýerli ýaşaýjylara görä günorta günler sebäplerde buluşlar esasan özleriniň öndürüjülükli daýhançylyk zähmeti bilen tanylýar. Şäher ýerlerini awtolog töwdasy bilen meşgullanýan, Dubaydan awtolog getirip satýan buluşlar bar. Ýöne ýerli häkimetler, kanun goraýjy edaralar ykdysady ýagdaýy gowlanýan Esenlik Buluç milletiniň wekilini ýygyrlamakda, sorag etmekde aýplanýar. Şäher ýerlerindäki buluşlar gymmat bahaly awtolog minip başlasalar hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri olaryň girdejilerine şüphe bildirip soragy çekip başlaýar diýip Buluç milletiniň bir wekili gurrun berýär. Türkmenistanyň hökümeti jynty kemsitmelerde hem aýplanýar. Ýöne hökümet resmileri ýurtda 60-dan gowrak milletiň wekilleriniň sazlaşygynyň üpçün edilýändigini aýdýarlar. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmen radiosynyň 96 ýyllygyna bagyşlanan söhbet bilen dowam etdirýär. Gepleýär Aşgabat. 1927-nji ýylyň 22-nji dekabr gününi 96 ýyl mundan Aşgabat radiosy şirin şeker ene dilimizde saýrap başlat diýip Eýranly türkmenleriň Germaniýada döredilen Medeni Ojagy öz Facebook sahypasyna bu wakanyň daşary ýurtlarda, hususan Eýranda we Owganistanda ýaşaýan türkmenler üçin uly üstünlük we buýsan solanyny ýatlaýar. Dünýäde ýepýaňy tapylan şeýle bir mümkinçiligi eýe bolmak, täze gurulan ýaş türkmen döwleti we dünýä türkmenler üçin uly bir üstünlük we buýsançdy. Aşgabat radiosyndan göýerilýän aýdymlar, rawaýatlar, radio ýyňlary, daň sahatlary, goşgular we ýene ençeme iň ýokary derejede taýýarlanan programmalar dünýä türkmenleriniň alaýatyda Owganistanda we Eýranda ýaşaýan türkmenleriň dil we medeniýetini, şonuň bilen birlikde öz taryh, hakydatyny we milli kimligini saklamagyny ören uly täsir ýetirdi diýip Germaniýanyň Köln şäherindäki türkmen medeni ojagynyň ýolbaşçylarynyň biri Suhan Kılıçdagan ýazýar. 1991-nji ýyldan soň Türkmenistanyň we daşary ýurtlarda barhakän duşmak, gürleşmek mümkinçiligine eýe bolan Türkmenistanly, Eýranly we Owganistanly türkmenleriň özara söhbetdeşligini ilkiler Türkmen radiosynyň gep başy bolýan wagty az bolmany. Bir kadrını bilmeýän ekenik. Türkmen radiosynyň daňdan ir seherde efire beren saatlarynyň beýlek gepleşikleriniň kadrını Eýranly, Owganistanly türkmenler gaty gowgulýan eken. Gülüň biten ýerine kadry ýok diýlenine diýip tanımal radio jurnalist Muhammed Muratly şeýle söhbetdeşlikleriň birinden soň aýtdy. Şeýle de
1980-nji ýyllaryň aýagyny, 90-njy ýyllaryň başyna dören mümkinçilikler esasyny Türkmen Döwlet Radiosyny daşary ýurtlardaky türkmenleriň ýetlenen ýörüýte radio gepleşikleri, Meniň Watanym radiosyny alyp baran Muhammed Muratly Eýranly türkmenlerden gelýän hatlaryň san-sajagynyň ýokdugyny ören gowanyp gurrun berýärdi. Azatlyk Türkmen radiosynyň Sowet döwründe daşary ýurt türkmenleriniň arasynda gazanan uly meşhurlugy we herki ýagdaýlary bardy. Pragada ýaşaýan ýazgy we synçy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeş boldy. Hudaýberdagy Türkmen radiosu we daşary ýurtly türkmenler diýilenne sizde hem Aýdar Azat kän bolmaly. Bu meselede öz pikirleriňizi, öz täsirleriňizi paýlaşyp bilmezmisiňiz? Elbette, meniň radio bolan hormatym gaty uly. Radio bir aýratyn uly mektepde bir edil kitap ýaly gazet jurnallar ýaly bir aýratyn mektepdi. Soňam ýer gelen aýdylsa radio geçen asyrda tehnikanyň iň oňat gazananlarynyň biri boldy. Radio ähli adamlara baryp ýetip bildi. Çopona da, öýde oturanlara da, işdäkileri de her bir adama baryp ýetdi. Şonuň bilen birlikde radio bütün halky bir ýere jemleýärdi, bir pikire jemleýärdi. Radio bütün ýurdy bizim gözümüzün öňüne getirýärdi. Radioda ören gowy maglumatlar berilýärdi. O hoçulugy, işçi durmuşy, çağalar gepleşigi, ýaşlar üçin şular ýaly bölekleýin. Ondan daşarda radioda oňat konsertler berilýärdi. Şol ýokarda sen ýatlaýşyň ýaly meselem ertir bilen saz berilerdi, ýarym sagatlyk saz berilerdi. Ilki döwürlerde şol sazlary belli ustatlar Mullaga, Jebbarhan Sehet, türlü tariýal ustatlar gün gelip efire çalýar ekenler, ýagny canly konsert berýär ekenler. Şol konsert ören täsirlidi. Sebäbi ertir entek habarym ýok, maglumatym ýok, bir hedil edip bir rahat bilen dutar dinleýän, dutaryň owady. Durmuş şoň bilen başlanýardy. Şoň bilen birlikde radio öz gerimini gaty giňeldipdir. Bizim habarymyz ýok. Ýöne soňky maglumatlara görä, soňky edilen gurrunlara görä radiony bütün türkmen dinleýär eken dünýä türkmenleri. Meselem Awganistanyň bir türkmen men Aşgabat radiosyny syptyrman dinleýärdim. Şondan aýdym sady urunnum diýip aýtdy. Onuň bilen birlikde türkmen sährada ýaşaýan ýerleşlerimizde de ägirt uly sarpa bar. Olar türkmen radiosyny mudama minnetdardylar, öz pikirlerini aýdýardylar. Bir gezek Juma Ýazmurat şeýle gurrun berdi. Radionyň belli alpbarjylarynyň biri şeýle ussat hem sesi yakımlı Juma Ýazmurat. Bir dinleyici haýsydyr bir aýdymda, halk aýdymda. Şu aýdymda gyjak düzülmändir diýip hat ýazypdyr Aşgabatda. Juma Ýazmuratym şol aýdymy beýleki ussatlara dinledenne hakykatdanam şol ýerde gyjagyň düzülmedigi aýdylýar. Şoň bilen birlikde Türkmen radiosyny belli adamlar işledi. Meselem Gelli Beýaşew diýip ören güýçlü diktor bardy. Onun öň Gelli Döwlet diýe. Gelli Döwlet geçen 2-nji jahan uruşunyň veterany, ol soňky döwürde radioda işlemedi ýöne şol diktorlyk ussatlygyny, şol söz çeperçilik ussatlygyny goýup giden adamlaryň biri Oguljahan Memikowada şolar ýaly ussatlaryň biri. Şoň bilen birlikde bir näçe taýda söz ussatlary da işledi. Meselem Arap Gurwan owal başlarda meselem 40-njy ýyllaryň aýaklaryny diktor eken. Şol ýer titremek bolanyny Aşgabatda efire çykyp şuny maglumat beren Arap Gurwan bolmaly. Ýa-ni gepleşik gidýän studiýaň içine suw giripdir. Arap Gurwan şol suwuň içine aýak açyp girip efirde Aşgabatda ýynyň betagçylyk barada habar beripdir. Şoň bilen birlikde Magtumul Muşriýew diýip bizim ören gowy ýazgymyz hem şahir bardy. Oň sözlerine gowy aýdymlar döredildi. Magtumul Muşriýew işledi. Ol ýerde onun öňrek Aşyr Nazar işledi. 2-nji jahan uruşunyň veterany, belli publisist hem ýazyjy Aşyr Nazar. Ahmet Gurwan nefes işledi. Meniň ýadymda Ahmet ol soňra radiony goýup gazete geçti. Soňky döwürde bizim ýaşlarymyzdan kömek kuli işledi, Aman Goşa işledi, Türkiş Sadik işledi ol ýerde, Hoca Nefes Mele köp ýyllap işledi radioda. Şolar ýaly belli ýazyjylar, şahirler ol ýerde işlediler. Şonuň üçin Türkmen radiosynyň awraýy ören beýik boldy.
Hudaýberdagy öňkü radio bilen soňky radio deňeşdirilenini, öňkü radioda başga pikirlige, şonlaryny tankyda da çydamlygyň ören ýokar bolanlygy. Soňky döwürde bolsa başga pikire, tankydy pikire çydamlygyň gaty pesega sanlygy aýdylýar. Şu arada näme aýdyp bolar? Bir de bellemeli zatlaryň biri öňkü radioda tankydy belliklere çydamlylyk bar eken, olar şol aýdylýan tankytlara, aýdylýan sözlere jogap berýärdiler, onu boyun alýardylar. Meselem Türkmen radiosyna berilýän konsertler dürlüdi, sebäbi dürlü ýerleriň bagşysy dürlüçe aýdym aýdýarlar. Ahalyň bir ýol bar, Saryk ýol bar, şoň bilen birlikde Lewapdan aýdýan bagşylar bar, Mustafa Ahmet ýaly. Hemem esasy köplük Demirgazyk Türkmenistan daşowuz bagşylary. Şonu bizim owamyzda şeýle bir ýagdaý boldy. Dinleýijilerden biri tüýlü 30'un üstünden arda ýazypdyr. Näme üçin siz tüýlü 30'un aýdymlaryny berýäňiz diýip. Tüýlü 30 diýilen bagşy ol göreglüğünü aýdyjy bagşy, onuň iň ýörgünli ugry, ýörgünli tarapy göregli epos bolup durýar. Ol öz ýylynda, öz toýlaryny mydama göreglüğünü aýdýar eken. Şol ugurdan ussat bagşy. Ýöne bagşylaryň beýleki bir tarapy bar, ýagny tirmeçi bagşy diýerler. Ýagny aýdym aýdyjy bagşy. Aýdym aýtmak meselesinde tüýlü 30'un sesi gırgırak sesi vardı. Hemen şeyle bir çekimli däldi. Yine bizim owadoşumuz şonu tanqid edipdir. Näme üçin şonu efirde berýäňiz diýip. Ondan şoňa radiodan ýörüýte hat geldi. Sizin radioňuzda ýörüýte radiony öçürýän, sesini beýgeltýän ýa-da peseldiýän gural bardyr. Şonuň üçin egerde ol sana yaramasa, sen onuň sesini öçür ýa-da pesel, ýöne tüýlü 30'y da dinleýän bagşylar bar diýip jogap berdi. Bir adamlar onu ýeňillen gülüşdiler. Ine şolar ýaly açyklyk bardy. Şonu boyun alyp bilýärdi Türkmen radiosy. Şeýdem ol, ruhy taýdan adamlary birleşdiriji merkeze urdy. Hemen sulwatyň dürlüdigini, her ýerde, her bir etrapda onuň başgaça öwüşgün alýanlygyny bütün millete aýan etdi. Biz şoňa düşünmeli bolduk, owa şertlerini. Biz şoňa göz ýetirmeli bolduk. Radio şeýle birleşdiriji, şeýle giň gerindäki ündöw işlerinde alyp bardy. Hudaýberda internetde gepleýär açyk diýip ýazsaň, Türkmen radiosynyň taýýarlanan durly gepleşikleriniň ses ýazgylary, hatda videolar hem öňden çykýar. Emma olar görnüşinden beýleken dinleýiji çekmeýän emegdiýär. Türkmen radiosynyň şu meseleler hakynda näme aýdyp bolar? Häzirki radionuň dinleýijini beýle bir özüne çekmeýänliginiň iki sany sebäbi bar. Birinji sebäbi ol radioň berýän gepleşikleri durmuşdan belli bir derejede üzüňe, ýagny diňe öwgüli, taripli zatlar aýtmaly. Egerde biz öňkü radiony gözüňe getirsek, meselem Türkmen radiosyna bökelek diýip ýörüýte satirik gepleşik bardy. Meseleleri aýdyp bolýardy radioda. Şonuň bilen birlikde radioda tanqid edip, hatda käbir zatlar ýaňsylawym bolýardy. Inni şol zatlar ýok. Häzir meselem durmuş beýle bir ýeňil däl, Türkmenistanyň aýdaly häzirki döwürde çörek gıtçylygy bar, galla un gıtçylygy bar. Şol meseleler aýdylanyna da owul bilen Türkmenistanyň prezidentini öwmeli, tariflamaly, şondan soň şol meselelerini aýtmaly. Şol öwgüler, şol tarif dinleýijini ürküdýär, dinleýijini özünden daşlaşdyrýar. Şoň bilen birlikde ikinji bir täsir edýän serişde tekniki ösüş. Her bir zat belli bir döwürde güýçli bolup soňra güýçden gaçýar, ýa-da bolmasa öz täsirindäki adamlary başga bir täsirlere berýär. Häzirki döwürde internet bar. Internet arkaly köp maglumatlar berip bolýar, sesleri ýaýradyp bolýar. Şol internet gepleşikleri radionuň belli bir hyzmatyny öz üstüne alýar. Ýagny radionuň dinleýijileriniň belli bir bölegini özüne alýar. Şonuň üçin radio şu bäsleşige, şu tekniki bäsleşige hötte gelmeli. İnternetden has gowy maglumatlary, internetde aýdylýan zatlardan has giň hem möhüm maglumatlary aýdyp, diňe şol şertde öz dinleýijilerini artdyryp biler ýa-da öňkü dinleýijileriniň sanyny şol durkunda, gowluk durkunda saklap biler. Hudaýberdi Harly söhbetdeşlige gatnaşyp beren gurruňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Gepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler,
Şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.